Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günnäli bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 5-nji dekabrda Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň haryw we hukuk goraýjy edarlaryň ýylyň 11 aýyndaky işleriniň netijelerine bagyşlanan göçme mejlisini geçirip, täze satyn alynan harby tehnikalar bilen tanışdy. Howpsuzlyk Keňeşiniň mundan öňkü göçme mejlisi 21-nji noýabrda geçirildi. Şonda hem prezidentiň täze getirilen ýaraglar, harby tehnikalar bilen tanışanlygy habar berildi. Soňky aýlarda türkmen mediýasy prezidentiň täze ýaraglar, tehnikalar bilen tanışyp, olar elin synagdan geçirýändigini hem habar berýär. Şol wagtda türkmen oşunyň olaldyňy Sowet harby tehnikasyna esaslanan ýaraglarynyň inni haýsy ýurtlarda öndürilen ýaraglar bilen çalşyrylýanlygy anyk aýdylmaýar. Berdimuhammedowyň soňky aýlarda ýylyny geçiren howpsuzlyk maslahatlary we olaryň dowamyny resmiýlerin käbirine berilen käýinçler we duýduruşlar hökümete ýakyn çeşmeleriň maglumatlaryna görä ýurdun serhetini bozup Türkmenistanyň territoriýasyna geçenligi aýdylýan şüheli şahslar bilen bagly. Aýdylmagyna görä olaryň käbiri ele salynıpdyr, beýlekler bolsa gözlenilýär. Soňky aýlarda paýtagtyň töwereklaryny, uly ýollaryň çatyryklaryny ýolagçylar we awtologlar berk barlap başlamaklary hem şu ýagdaý bilen baglyp azatlygyň ýerli çeşmeleri habar berýär. Emma muňa garamazdan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň maslahatyny bu ýagdaýlar barada hiç bir zat aýdylmaýar. Ikinji tarapdan bu maslahat türkmen goşunynyň hataryna gulluk edýän eskerleriň aç galmalygy üçin enatalaryndan pul soraýanyny barada çykan habarlaryň ýa-da gawat geldi. Gowşan maglumatlary görä ýurtdaky ykdysady kynçylyklar eskerlere goýup berilýän ady gönümleriniň hiline we meçörüne hem yaramaz täsir ýetirýär we ýolbaşçylar bu ýagdaýdan çykmak üçin harby bölümlerde hususy adyk dukanlarynyň açylmagyna ruhsat berdiler. Emma türkmen hökümeti bu habarlary ne inkar edýär, ne de tasdikleýär. Mysal üçin Berdimuhammedow 21-nji noýabrda geçirilen howpsuzlyk maslahatynyň öňüň Köpetdagyň eteginde harby berkitmede eskerleriň aşkanasy we naharhanasy bilen hem tanışdy. Emma metduwatda eskerlere berilýän ady gönümler barada maglumat berilmedi. Türkmenistanyň serhetleri Rus ekspertleriniň käbiriniň pikirine görä, Owganstanyň awanyan ekstremizm howpunyň öňünde iň gowşak goralýan ýerleriň biri bolup durýar. Ýöne Türkmenistan oňun bir taraplyk siýasatyna esaslanyp, Rus resmiýleriniň bu meselede teklip edýän kömek ýardamlaryna açyk jogap gaýtarmaýar. Azatlyk radiosu bilen anonim şertlerde gurlaşan ýerli synçynyň ananjyna görä, türkmen prezidentiniň ýygy-ýygydan Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisini geçirmegi, serhetçileriň täze ýaraglary we tehnikalar bilen tanışmagy bir tarapdan Rus metduwatyna türkmen goşunynyň synaglary taýýar däli barada edilýän pikirlere jogaby bolsa, ikinji tarapdan ykdysady ýagdaýlar agyrlaşdygyça onuň howpsuzlyk meselesinde rahatlygynyň azalýanlygyny görkezýär. Prezident Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisiniň ahyryna ykdysat jinaýatlary garşy göreş baradaky döwlet gullugynyň direktory Mehmethan Sakyýewiň hasabatyny dinledi. Berdimuhammedow bu gulluga ygtybarly işgärleri saýlap almalygyny belläp, onuň baş wezipeleriniň biriniň yaramaz ýagdaýlar döredýän sebäpler hemde şertler aradan aýyrmak bolup durýanlygyny aýtdy. TDH-nyň maglumatyna görä prezident 21-nji noýabrda özgertmeleriň durmuşa geçirilmegine yaramaz täsir ýetirýän ýagdaýlar aradan aýyrmagyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň baş wezipeleriniň biri bolup durýanlygyny aýdypdy.